Daşowda biometrik pasport almak ya da onun möhletini uzaltmak isleyen raýatlaryň nowbaty 2024-nji ýylyň iýuluna çenli uzadı diýip garaşdyr neşir Türkmen News habar berýär. Neşiriň öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 12-nji sentýabrda çap eden maglumatyna görä ýagdaý aýdan aýa yaramazlaşýar. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň Daşowdaky edarasynda biometrik pasport almak üçin indidiňe 2024-nji ýylyň iýul aýyna talon berilýär. Mundan beýlek biometrik pasportlar almak üçin öňküler ýaly 4-5 aý däldi, tas 1 ýyl garaşmaly bolýar. Dip habarda aýdylýar. Maglumatda aşawatda beýle uzy nowbatlaryň ýokdugy bellenilip, eger migrasiýa gullugy islese onda käbir işgärlerini paýtagtdan Daşowda iýermek arkaly bu meseleni çözüp biljekdigi hem aýdylýar. Emma migrasiýa gullugynda beýle isleg ýok ýaly bolup görünýär diýip neşir çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Türkmenistanda raýatlar ýurtdan çykmagy we ýurda girmäge niýetlenen biometrik pasportlaryny almak ýa-da olaryň möhletini uzaltmak üçin migrasiýa edarasynda nowbata durup ýürüýte talon almaly bolýarlar. Raýatlar bu talon esasynda resmi namalaryny tawşyryp bilýärler. Mundan soňra olar biometrik pasportlaryny ellerine almak üçin ýene adyndan 1-2 aý garaşmaly bolýarlar. Garaşdyr neşir öz çeşmelerine salgylanyp ýurtda raýatlara biometrik pasportlary bermeň mukdarynyň bilkaslaýyn çäklendirilendигini aýdýar. Her bir vilayeta aýda 20-25-den köp resmi nama bermezlik tawsyryldy. Korumpirlenen migrasiýa gullugynyň işgärleri araçylaryň ulgamy arkaly pasportlaryň gysgaly berilmegi üçin köp pul gazanýarlar. Dip neşir belleýär. Adatlyk radiosu ýokurda beýan edilenler barada Sewitiň migrasiýa edarasy bilen habarlaşyp kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlarynyň biometrik pasportlary almakdaky kynçylyklary şu ýylyň fevral aýynyň ilkinji günlerinde peýda bolup başlady. Şonda migrasiýa gulluklary raýatlara may aýyna nowbat beripdiler. Iýulyň başynda bu nowbatlar öňümüzdäki ýylyň fevral aýyna çenli uzady. Bu wakalar ýurtda pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýatyrylan halkara uçar gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilip başlanmagy bilen eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanyny göz görtele köpelmegi bilen utgaşýar.